Bu gijede amal adamlaň amal adamlarynyň mertlerinden inşaallah iki gürrüň hyzmatyňyza ýetirerin. Iki gürrüňiň içinde saýlap-saýlap her kim özüniň dünýe-ahyret gerek dersini alyp dursun. Hazreti Omar razyýallahu anh uly goşun, uly goşun leşger teýýarlapdyr. Arakda Ýezdejerdiň kahy barmyş. Ýezdejerd patyşaň kahy barmyşdy. Gadysiýe diýen ýerde. Uly goşun, serbaz goşun teýýarlapdyr. We şoňa-da Hazreti Sa'd şony baş etmeli bolupdyr. Sahabalaň agzy birikdirip, şi Sa'dy şo goşuna baş edeýli diýipdirler. Hazreti Sa'dy şo goşuna baş etmeli bolup, ugratmaly bolupdyrlar. Şonda Hezreti Omar razyýallahu anh Hezreti Sa'da name ýazyp nesihat edipdir. We ýanyna çagyrypdyr, ýüzbe-ýüzden nesihat edipdir. Bir adam uly goşun sürüp barýar, uly kon bir imperaturyny aýyrmadan çürim, Sasanylaryň ahyryn bükülli saçagy ýygnalmadan çürim. Indi muňa bir mana-mana, muňa bir bölek-bölek Muňa bir tiki-tiki bir manalary ýazyp, bu goşunyň başyna Hezreti Sa'da name ýazypdyr we bir topar söz bilen aýdypdyr. Şolaryň içinde dört bölegini, dört maddasyny inşallah size okap manasyny aýdyp bereýin. Deslapkysy, Eý, Sa'd! La ýagurrannaka minallahi azza we jelle an qila halu Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Deslapkysy, Eý, Sa'd! diýipdir. Hezreti Omar şu namany ýazýar, şu goşunyň başyna. Saňa pygambaryň daýysy diýilýär diýipdir. Pygambarymyzyň özi-de aýtdy, saňa daýy diýit diýdi. Pygambaryň daýydygy, daýysydygyň we halk saňa Resulullahyň daýysy diýe, günä etmegiňe sebep bolamasyn, Resulullahyň daýysydyryn men diýip diýipdir. Bula bir diýipdir. La ýagurranneke minallahi azza we jel en qile halu Rasulillah. We bil adam Resulullahyň daýysy, we men Resulullahyň daýysy diýip paňkyryp-da günä etmegiňe sebep bolamasyn diýipdir. Bela turandan bir wagt Hudaý etmesin, şeýtan ýel berip-de tekepbürlik ýüregine düşjek bolsa, ony aýyrdy kenara. Ikilenjisi. Eý Sa'd! Ine häzir ýaňkyň şodur şu ders ki, ýöne kän zatlar aýdyljak bolansoň geçilip barýar. Resulullaň daýysy diýip şeýtip bolmaýan bolsa, men palan işanyň ogly, ýa men palan sofyň agtygy, ýa men palan piriň ogly, bu gürrüňler manasy bolmaz Allanyň huzurynda. Biz hormat goýarys olara. Emma özleri mäkäm bilsinler, Allanyň huzurynda o zatlar soralmaýar. Her kimiň amaly soralýandyr. Biz hormat goýarys olara. Emma özleri gowja nesihatyny bilsinler. Allanyň huzurynda, ha palanyň oglumy sen geçiber diýilmeýär. Eden işiň soralýar. Perişdeler eden işiň näme diýerler. Ine Hezreti Sa'da name ýazanda aýdypdyr, Resulullahyň daýysy men diýip dagy günä edama diýipdir. Bir. Ikilenjisi, eý Sa'd! Innallaha Taala la yamhu seýýe bis-seýýe. Günä bilen günä ýuwulýan nädir diýipdir. Günäni sogap bilen ýuwulýandyr diýipdir. Günä bilen günäh ýuwulmaýar diýipdir. Bir ýalňyşyp günä etýäň, basym sogap etjek bol, şony ýuwmadan çürim. Günäň üstüne günä artdyrma diýipdir. Basym yzyňa öwrül diýipdir. Basym öwrül yzyňa diýip.